Aziz vatandaşlar, Bahtiyar yaşlar yılı olan 2023 yıl tamamlanıp barya. Yeni az salımdan biz täze 2024 yılı karşılar. 2024 yıl günnögör müçenamas boyunça luw yılı. Geçip baryan yılla garasy hemişelik bitarap döwletimizin täze taryhyna giň gerimli özgörtmeler amala asyrly. Gahrman arkadağımızın başlangıcı bilen yurdumuzun taryhyna ilkinji gurulan akıllı şäher Arkadağ şäheri dawaraly ýagdaýda açyldy. Bu şäher halkara syýlaglarynyň 20den gowragyna münasip boldy. Garasy yurdumuzun ähli ýerlerine döwrawap ýaşaýy jaýlary, mektepleri, çağılar bağlarını, sağlık goraş, sport desgalaryny bina etdik. Medeniyet ve sungat edaralarını, seýligähleri, önümçülük binalarını, başga da köp sanly desgalary ulanmaga berdik. Ýalňyz energetika toplumuna degişli iri taslammalary durmuşa geçirdik. Bahtiyar maşgalalaryň müňlerçesi, ähli amatdyklar bolan ýaşaýy jaýlaryna göçüp toy tuttular. Bularyň hemmesi ata watanymyzyň ykdysady taýdan kuwwatly döwletdigini aýdyn görkezýän tutumly işlerdir. Garasy ýurdumyzyň durmuşyna uly taryhy işler rowaşlandy. 2023 ýylyň başynda Türkmenistanyň halk maslahaty döredildi. 26 martda bolsa meclisiň deputatlarynyň, vilayet, etraf, şäher halk maslahatlarynyň, geňeş agzalarynyň saýlawlary üstünlikli geçirildi. Owa hojalyk puwdagyna da düýpli özgörtmeler amala asyrlýar. Edermen daýhanlarymyz buğdoýyň hemde pahtanyň şeýleýän beýleki owa hojalyk ekinleriniň bol hasylyny ýygnap watan harmanyny beýgeldiýärler. Geljekde hem daýhanlarymyzy ykdysat taýdan höwüslendirmek maksady bilen bereketli toprağımızda öňürleýän pahtanyň hemde buğdoýyň döwlet satyn alyş narhlaryny ýokarlandyrmak meselesine sereder. Puwdagyň maddi enjamlaryň büniýadyny hassa berkider. Ýurdumyzyň newit gaz, ulaw aragatlaşyk we sowda telekeçilik puwdaklaryna hem köp işler amala asyrlýar. Bu puwdaklar berkarar döwletimiziň gazanýan ösüşlerine münasip goşant goşýarlar. Hormatly watandaşlar, garasy ýurdumyzda berk büniýatly milli saglyk goraş ulgamy döredildi. İnsan saglygyny goramak, adamlaryň ömür dowamlylygyny uzaltmak, geljekde de döwletimiziň üns merkezinde bolar. Raýatlarymyzyň saglygyny goramak, halkymyzyň awadançylygyny üpçün etmek biziň iň uly maksadymyzdyr. Alim bilim bahtiyar geljegimiziň miýdeme büniýatlarynyň biridir. Şoňa görä bu ulgamy döwrawaplaşdyrmaga, beden taýdan sagdan, zehinli ýaş nesilleri terbiýelep ýetişdirmäge uly ähmiýet berýär. Ýaş nesillerimizi sport bilen meşgullanmaga giňden çekmek, ýurdumyzyň halkara sport awraýyny hassa belende götürmek ugruna uly işleri alyp barýar. Türkmenistan 2023-2027 ýyllar üçin UNESCO-nyň beden terbiýe we sport boýunça hökümetara komitetiniň agzalygyna saýlandy. Biz geljekde hem halkara sport düzümleri bilen ýakyndan hyzmatdaşlyk eder we sportyň dürli görnüşlerini ösdürer. Bahtiyar ýaşlar ýylynda Türkmenistanyň magtumly adynaky ýaşlar guramasy, UNESCO-nyň bütün dünýä ýaşlar jemgyýetiniň resmi agzalygyna kabul edildi. Gözel diýarymyzda dostlukly ýurtlaryň bir näçesinden wekillerin gatnaşmagyna ýaşlar forumlary üstünlikli geçirildi. Paýtagtymyz Aşgabatda ýokary derejede geçirilen Bahtiyar ýaşlar ýylyna bagyşlanan halkara ilmi amali maslahaty
ve sergisi yaşların durmuşuna yatdan çıkmayacak vaka oldu. Bu çarelerin devamında yurdumuzda hem de daşarı yurtlarda geçirilen halkara sport yarışlarına, mektep okuvçularının olimpiyadalarına, talip yaşların besleşiklerine yenici olanları silahladık. Şeyle hem iqtisadiyetin dürlü uğurlarına, yurdumuzun ötüşüne münasip koşun yaşlarımızın zahmetine münasip baha verdik. Ötüp gelen nesillerimizi vatançılık ruhuna terbiyelemeye, yaşların başlanğıçlarını kollamağa mundan beylekte ulu ehmiyet verer. Daşar siyasatta bir taraf vatanımızın dünyadaki ornunu hassa berkider. Yeryüzünün devletleri ve halkara guramaları bilen hizmetdaşlığı täze mani mazmun bilen baylaştırar. Biz tebiğata ayawly garamağa hem de iqtisadiyete yaşıl teknologiyaları ornaştırmağa uly üns berýär. Bu arada Birleşen Milletler Guramasının howanyň üýtgeme boýunça Çarşıvaly konvensiýasyna gatnaşan taraplaryň 28-nji meclisinde hem öz garaşlarymyzy öňe sürdük. Şunun bilen baglylykda geljekde hem yurdumuzda köpçülüklerin bağ ekmek çarelerini geçirmek arkaly ekologiýa awadançylygyny üpçün etmäge koşar. Şu ýyl Türkmenistanyň başlangyjy esasynda Birleşen Milletler Guramasının Baş Assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň çäklerine bu guramanyň Merkezi Aziýa üçin öňüňäs diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň orny hem de bütün dünýä durnukly ulaw güni. Şeýlem Baş Assambleýanyň 78-nji sessiýasynyň ýaňy ýakynyna geçirilen 49-njy plenar meclisinde durnukly ötüşi üpçün etmekde ygtybarly ve durnukly energiýa birikmesiniň esasy orny. Durnukly ötüş maksatlaryna ýetmek üçin ulaglaryň ähli görnüşleriniň arasyndaky ara baglanşyklary berkitmek adly kararnamalary bir agzdan kabul edildi. Munyň özi bir tarap döwletimiziň öňe sürýän umumy adamzat ähmiýetli başlangyçlarynyň halkara giňişligine uly gollaw tapýanlygyny ýene-de bir gezek aýdyn görkezdi. Hormatly watandaşlar, Birleşen Milletler Guramasının bilim, alym, medeniýet meseleleri boýunça ýürütilişdirilen düzüm bilen yurdumyzyň işçiň hyzmatdaşlygynyň netijesinde akyllar şahyrymyz Mahmud Pragynyň golýazmalar toplumy, UNESCO-nyň dünýäniň hakydasy maksatnamasyna, onun doglan günüň 300 ýyllygy bolsa 2024-nji 2025-nji ýyllarda bu gurama bilen bilelikde bellenip geçilen şany seneleriň sanawyna goşuldy. Ezi watandaşlar, milli medeniýetimizi ösdürmek, mirasymyzy gorap saklamak boýunça yurdumuzda giňerimli işler alınıp barylýar. Tamamlanyp barýan ýylla halkara derejesinde durly meden çareler, medeniýet günleri iýdigderli geçirildi. Aşgabatda guralan medeniýet kepdeligi medeniýetimizi, sungatymyzy, edebiýatymyzy baýlaşdyrmakda aýratyn ähmiýete eýe boldy. Geljek ýyl medeniýet kepdeligini Arkadar şäherinde ýokary derejede geçirer. 2024-nji ýyl beýik akyllar şahyrymyz Mahmud Pragynyň doglan günüň 300 ýyllygy münasibetli guraljak şany senelere beslener. Biz halkymyzyň öz boluşly däp desturlarynyň, taryhy medeni mirasynyň goralyp saklanmagyna, almesasa çuňur öwrenilmegine we wagt edilmegine gönüktirilen döwlet siýasatymyzy mundan beýlekde dowam eder. Hormatly adamlar, halkymyzyň hal ýagdaýyny, ýaşaýyş durmuş şertlerini hassa ýokarlandyrmak maksady bilen täze ýylyň 1-nji ýanwaryndan zähmet haklaryny, pensiýalary, döwlet kömek pullaryny,
talip ve dinleyici haklarını yine de onu götürüm köpölder. Yaxşı arzu niyetler, bilen maksatlar bilen qarşalayan täze ýylymyz, il-ýurt bähwitli, rowaşlyklaryň ýyly bolar. Mehriwan watanymyza boýsunjymyzy, aýdyň maksatlarymyzy belentde tutup, biz yetip gelen 2024-nji ýyla Pähim Paýhas ummany magtymly Pragy ýyly diýip at berdik. Gahrman arkadağımızın öz şıgırına belleşi ýaly. Bizim her birimiz üçin akıllar şahirimiz magtymly Pragy, Pähim Paýhas ummanydyr. Biz täze ýyllarda ezi watanymyzy bagtyýarlygyň we rowaşlygyň mekanyna öwürmek uğrunda ihlas bilen rahmet çeker. Qadirli watandaşlar, ýene az salymdan täze 2024-nji ýyly garşalar. Şu pursatda men siziň ähliňize täze sünnükleri tüýs ýürekden arzu edýän. Maşgaly ojaklaryňyza agzy berlik, rızkal bereket, döwletlilik ýar bolsun. Bagtyýar günler dowam bolsun. Ezi watandaşlar, täze 2024-nji ýylyňyz gutly bolsun.